Tema berdiň begen çülen problemasy. Birinji arasynda bolup geçen wagtlar goýjak, argynal videolaryny tapmadym, tapanlamy goýjak. Eger şu sözleri düşünmeyen bolsanız naçet bolly. Biznes diýen dady agzaba motormallan. Şeňmi? Berdi hakda TikTokerlar pikiri. Selamünaleyküm izleyiciler. Bugünkü TikTok haberlerimizde Berdi Begmenov. Assalamu aleykum. Meniň adym Berdi Begmenov. Berdi işga diýsegem bolýarmy? Berdi Begmenov. Çö? Begmenov. Bolýar wagam gatyn ýerwinne laýsap TikTokda da görýän diňe ýerçiletdiňiz. Men Moskwada 1 milyard 200 rubleylik kampanya döretdim. 12 milyon dolar bolýar. Oh my gosh, biznes dünýäsini ýetirip aýlan Berdi Begmenov. 50 manat şypyk, 30 manat futbolka sözüni gaty owadan edip aýtdy. 50 manat şypyk, 40 manat futbolka, 30 manat plany. Futbolka 30 manat şypyk, 40 manat. 50 manat şypyk, 40 manat futbolka. Ana gelin goçu sportivka. Futbolka diýip ýaman owadan aýtdyň. Assalamu alaikum, men adım Berdi Begmenov. Ben daşary ýurtlarda Türkmenistan içinde en güýçli birinji sewdagar diýsem ýalňyş bar. Men size häzir öz önüm bilen tanışjak. Anhabyn ýa koşuşuklar we öz önüm bilen tiketkasna möýdüm orada Begmenov diýip ýetdi. Arasy öz önüm bilen ýaly batnikler we içki maýkalar we arasaça gelivermeli. Onda ben ýaly jalwar jinsi kostüm özüňiz gördüňiz. Emme zat öz önümüz mesele ýok. Zatda hir gowy öz önümüz. Nabanyalı konuşlar var, naç yuka böyle, araslara benim ördüm, öğrenmediler, kep, gönlürüyaz, banyalı vatırlaskacıklar, odacak, arasda öğrenmediler, Katay'dan şimpatı yok getirip satan o, banyalı coraba çelini öğrenmediler, başka ne ama, banyalı kurtkocuklar öğrenmediler, gatıraç, soğuk kolsaları girip, oturardı soğuk ola, banyalı kurt öğrenmediler, başka ne ama, banyalı kep kaçıklara çelini öğrenmediler, ben adım Berdi Begmenov. Короче, 4 kul spor, 4 kul aydınçı spor, Döwrana Kıtyor spor. Men özüm tanıdığım size. Men 1985-nji ýylda ejemden tejenne doňulum elime 2 milyar dolarly. Şondan bäri sewda edip gelýän. Sewdada hiçlik men näçe öňüden daşa berge ýyra batdy dost. Şoň üçin men size öz biznesim aýdyn. Prosto men tanasaňyz bolýar, size öňüme diýsatyp özüm tanatjak bolýanmy? Düşündüňiz hem oğlunlar. Bahtiyatdan. Begmenowamy o dostumuz var. Şoňa ýüzden ýa şu ýerde dost, sen o biznes etmäni uğraşjak diýipsiň, ene şugor kodam. Şugor ýa boşlugyňdan çykdy etmesi, o näme biznes edip bar. Şon bir öwret dost. Ola bir o ikinciden hem o belli bir watanyň owaň bolmasa diýe arkanda durmalar, o beýik daglar belli bir watanyň owaň bolmasa da biz öz ene toprağymyzda, öz watanymyzda, o Mehriban dogan garnaşamyzda, o ýaramyz bilen agzy berlikde o şeýdipçik, o IF, ITF, ýaşaýat bilen görüşüňler Kerim Sportyň Karasokosyň, IF, begençiň formasyny, IF, daýan şeýerin kurtkosyny, ýa şeýdipçik nefiwedenden ýaşap berdi. Indi fen aýt ki bir halkyna, türkmen halkyna o ikinci variandan bolsa amatly bakadan o ikinci klasdan bolsa esik o satyp pödürläp gördüňmi? Ya bir öz watandaşlaryňa, öz ýylleşiňe kömek edip gördüňmi? Ýetime, ýefire kösen ýani. O ýene şonda da janyň sag bolsun. O ejen saňa dogry aýdypdyr, oglum beýtip bermek näme gerek diýip. O beýtip berseň anne meni anlaýan ýok. Gerdenimde ýüklerim çok diýdirler dost. Şonda da janyň sag bolsun. Türkmenistan'da belli blogger boljak bolsaň, ilki tanalýalan birine degýän, sewdagar olar, efirçi olar, blogger olar, tapawdy ýok, gowatyp degýän, onuň tanalýan. Ondan soň bir kuştany garyp gatara sadaka berýän, oňa videosyny alýan, goýýan. Berdi Begmenov. Dinle de Berdi işkam. Evet. Sena yok Berdi. Evet, men yazdım Berdi. Yok da yine ilan vask. Alba gördün näre sahip bolmaly. Sen kim özü üçin? Kim o sen meni üçin bilýärmi? Yine sen o maşina arenda alyp taksi edip kostyum jalwar giyip näme sen ýandyk sedip näme pikir edýän şonu ýaly. Sen sıkıntı. Yetçek bolsa 10 ýyl gerek. 100 ýyl ýetmeýän başga sıkıntı. Naçifni sıkıntı. Assalamu aleykum. Berdi Begmenov. Assalamu aleykum. Türkmenistan'da sewdagarlar içinde nomra dinleyipsin.
Bahtiyar Şowa, Beýan Sporda Sewdany öwredýän. Maksadyň Sewdany öwretmek bolsa köpçülükde beýle özüni reklam etmek gerek. Öwretjek bolsa özüne jaňylyk özüni gurlaşyp öwretip bolardy. Olaryň dawatyny arasyna girip bir gezek olara sabet bersen, bir gezek olara maslahat bersen, iki gezek öz reklamlaryny edýän plança pulunma, Sewdan plan hiýeretýän fabrikamma 50 manatdan şilop gatýan dip fabrika urdyp onun telekeçilik gurnanynda, Sewdan gurnanynda mysal üçin 10 manat bilen Sewda girende 10 manat günü fabrika gurnap bolanok. Bu 10 manat fabrika gurnap bolanok. Sewdan aýlanşyga salýan, Sewdan etýän wagty gelmegi bilen bir belli bir derece, populär derece barandan soň fabrikada urnap bolýar, adam etip bolýar. Kim başlanda fabrika urnap başlady. Beýan Sport köpçülükde ilkinjilerin hataryndan iň amatly bahadan halkyň öňüne çykyp halkyň sevgisini kazanýan bolan. Dinleýän üçin sag bolun, janyň sag bolsun, galyny inlik bize başlaýan. Hamiçan ünsleri ama soňky döwür her gün birini galdyrýar. Olar näme üçin bilýän? TikTok'da kimin galasy gelse, şular diýe bizem Samsunga bolar jogap berjek bolýar. Şey diýem, her gün TikTok'da bir adamyň algoritmini ýokary galdyryp berýär. Hamiçan bilýän, surak bolmaz diýe näme etjek? Biziň sürüýümizde bada bir kuşlanjak. Bir da gurulýarlar, hamana tutuşturmazdan öz reşkil üçin edýän gurulýarlar, ýöne reklamasynyň ömrü 12 saat sürer, ondan habar ýok. Alyp bir da reklam edýärler, janet gurulýarlar, ondan soň o reklama pozýarlar. Näme peýda? Özüňi bildirip maskar etmäň. Senin bilen Abraham aldım, ben Abraham senden öň bardy o. Düşänmi? İslam'a haçyp giyindirdim. O bir topar ne zvezdalar giyindirdim orsetde. Sen çörege çöçü diýip berkan ýa-da. O näme diýär? Kreditdim o. Allah jaňylyga düşmesin. O bedroylukda birinci yerler künnük tonama bir zat diye anan ayda yıktın o düşümü yer boğradın o bolladı ayda o sen 12 milyon doların mağasa beytik maskara olup görmezsin sen 12 doların o mevkatı görmü İslam'a kaçıp inirdim diyen olayım bu zatlardan Fyodor'un haber var mı? Yok gerek o men sana bir zat aytıp verin sen ölsün Beýan Sport'un arkası bile tanalım ön sen tanalıyordun da bizim haberimiz yok mu? Ha? Ne küçük kakam çörük kasın mı yüzün anan ayda gön İran kaloşa men diyor o künnük şey tuttuğur o yüzden o ullukan ve o ızdivas etme sen o ana nayda o künnük Berdi Begmenov 12 milyon dolar var. Kompüterden ha Excel aladı düşündüm. Bizdes biznesmen bolýan mı? Menim düşünýän bizdes biznesmen näle ýa-ni? Edil sen diýen latama menim düşünýän ýa-ni erbe biznesmen. Gelle yurtda workada etjek lazım. O taýda oňa diýip 12 milyon dollaryň bolsa, sygan. Kakoýda nirde bir eşikçä diýersiň, bir eşik öz güni bilen bolup beren adama diýmeýän. Şoňa diýip galjak bolup 1,5 miň adam 50 firma diýip nirde baranda adam. Türkmenler sen diline de düşünýän, ola sen tanamagy eken mundan. Oňa diýip özüň galjak bolup 12 milyon dolarım mı deyip. Nereden dolarım var o deyim ha? Belki Beýmenim, öz biznesimle bolýaryň, bätäklerle diýip bolmasyn. Meni olaryňda aýlanşyma gelaýyn. Konuňlarga ziýanyň etmese bolýar. Açkynlar diýär, o diýip arkanda paşak diýärler. Görmeýik dakka. Nokot. Ha, o aýtdyň ha. Ne urmar ne diýdin o? Şıppık malay! Ayo öňden getiräýdi dedim. Dur özüm etip berjäm. Uf, hamiçan futbol gaziret ýadyr duranlardy. İstim, plan ifti familyasyna ýadyr kalkajan sen bu futbol kan çykar ya. Da şöyle orada post edýän. Eňine sen şuraya geljek, bet futbol koýdurýan. Futbol kan taýin edýän men Excel öwrenjek. Tewdarly petreken bu. Şey mesela bolar hiç yer var, da hasap çykar. Salam, men Berdi Begmedov. Men 12 milyon dolar pulumma 1 milyon tanak magazynymma giyindirmediğim adamım yok. McGregor, Habib, Muhammed Ali ve şuna mengdes adamlar. Ananan da okmayın hemen de görseyin. Prosta al. Ene slitlik kıdırlar. Ene bärde diýsem bärde var. Bärde. Kötüşdürmüş şaýlar. Men alınım. Oynatýanlar da ağam. Sana sağ olsun. Beýan Sport ağam thinkem. Я надеюсь, ты понимаешь этот контент. А так, это просто реквизит. Если что, адамlar bana pul ver da, tip ýazaýman.
rekvizittir, bu prosta kino için ne kinoda. Assalamu alaikum dostlar. Berdi Bekmenov hangi yüzden brato korotki yasna gayratın dinlen. Ola salam doğru var. Birin ağını yükünüm. Esselamu aleyküm edem bolmadı. Allah adol peterçek bolma. Onam tam bu izi oklanırlı. Sen gaydı on videoda çekecek bolma. Bizim öz garawda oğlunamda. Gel bu izi oklandı. Açtayda mağden sat kostüm malana 500 manattan, 1000 manattan barden satay. Hem üylün yani oğlunam senden alsın. Sen dağdan şeyle kaçtın olacak bolsana. Mekte okucularım senden alsın. Ana o Hamzatçı Maif dedin, İslam'a kaç tane vardı. Allah bıraktı sen reklam. Çünkü giyindirecek buradan. Gel bizde de bağ çempiyonluğumuzla. Gel giyindir ana. Alparslan mağaranı birinci herhalde. Başka da kendileri tuğulümü baydağımızı ağlatmanı alır yani. Gel giyindir bıraktı. Gel. At şu aydın mağa dinle. 40 medet 50 medet dedim var. Para nemet mi? Şu 40 medet 50 medetler şeydir. Bahadıyıp satyana. Garavda olurlar. Giyin ya. Geyinse de Türkmen oğlunlarımız geyin ya. Türkmenistan rayetleri geyin ya. Sen yapar bu başkalara hizmet eden okul oğlunlarla. Da senden tapa alacağı adamım yok. Bana çık beni uğradığın da edin şimdi. Senden tapa alıp sana dar olacak yok. Ana nayda şu reklam ediyen oğlundan barın yeke çağırışının bari Allah Teala dar. İnsanı dar der şunu. Emmade selamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Men Berdi Bekmenov. Men hemmeksa köme geliyor. Yöne men onu gorkocam yok. Men de 25 milyar abarot pul var. Beijing Sport. Men sana business öğreteceğim. Men pança batsa etmenim khana mokdon. Etyenlerim khana mok. Yönemen pizdes bay. Hoş. Xitay'a gitmedi ana. Türkmenistan'ı ölümçülük dörüt. Türkmenistan'ın içinde ecelemide iyi iş dörüdüm. Berdican ağam zavod diydin, fabrika diydin, önümçülük diydin. Şolaklar barağım yoktur etme. Yine şu görüyen dağıtlam Face Space eşiklerinin önümçülüğü ağamcan. İkinci yağdaydım. Eğer de men birinin göğüne degen bolsam, birinin burada degen bolsam onun başla. Üçüncü yeni bir adam yattı diyen, benim maksadım halk tarafı padiyashka verip ağzı birlik bolsun deyip, benim niyetim din ağzı birlikte. Bu ağam benim ayrıtın vurum. O ağzı bir olalım, dof olalım, doğun olalım ağam bilen ben. Bu burada da aydık geçecekler şu maksadın aydım sıra sunma dişkarlar aydım sam kan muskandım kan neyel ağzı bir solarlar. Men plan samana do, men plan sa onun o falşun men aydım hemradan men o haydiyano 50 milyon o gidiyano duk bakadiysan iblis kelle neymi diye yubanut may diyorlar da ağam doğrudan onun halk biliyor hemrazan neylaydı, hacızan neylaydı, Ahmet Atazaf neylaydı, ol başka da adamlar mı da kalipaydım sılar var neylaydı ya biliyor ama halk biliyor son için sport mesela çünkü begen sport neyli urvinde, Bakhtiar sport neyli urvinde, Kerim sport neyli urvinde, beyik mi pek halk kollu ya son için ne bakman doktoruna şu an senem yok orada uğraşacak tip atsın enta gelen o tekstilen dur bir de karışık dur o kim alacak dedim bakman doktor şu tekstil sakla begen. Ağam selamu aleyküm. Ağam şuat internet gördüm zaten ne ağam. Konkret ne pul oğlun ya 12 milyon dolar dinga barot diye ağam. Biliyor musun? Benim sen orpa vaatlandım. İş yaşa ağam. Ödüm diktirecek Türkmenistan'a. İdaşar yordu. Onu mödün sağlap verirsin da ağam biliyor musun? Kara diyecek ol yanda adım ağam. Paddiyaskan gerek bana şuat. 3 koşuk summa da var 5 milyon dolar gerek da biliyor musun? 12 milyon lira 5 milyon lira ağam. Yani yollaga çarlayan pul gereklay bana. Düşen ağam. Onun netip varsa ideyam ba tuda suda milyoner diyen var. Şola ağam biliyor musun? Karadın nağım joğabın gerek de. Kömek edebiliyor musun?
Ya onu nägidin dollar kurlayan agam üzümüň suýaly oglanlar akıl satan bolýanlar. Qyýgyrma agam, qyýgyr özüň şolaw deňo. Götüň görnüp dur diýenler won gurlaýar. Ben diýenli maşuny işe. Bilmeýän şumaslyk. Awa. Ýok, ýaýlyny. Gel hemen ýanyma uğrat sony. Berdi. Koynaklar näme taktik anlap? Berdi. Täze gelenler sugun. Öýlenýärler üçin. Murat ben sporda diýsoklayanlar köpeltdir. Jogap goýbersene diýe. Begen sporda kim diýsoklayan bolsa, to bilip goýun. Murat sport hemişe begenjen arkasynda, begen spordyň arkasynda. Waalaikum assalam am. Murat sport götür ya diýdiň begen sport döwüş ya diýdiň sen näme çygamyny. Ýerden çykdyň ay amjan, netiň näme sen? Takal, näme sallanjy o söýme bolup durýar bolmy? Näme çek bolýarmy? Sindiň uljak bolýarmy begen spordyň, Murat spordyň sindiň uljak bolýarmy. O halka hyzmat edýär döwüş, oňar ýan felem edam. Oňar gam götüň sam oturda, sen ýerden çykyp niýe kim bile sataşyp berdiň? Adamlar nesip bolsa 2-3 günläp TikTok açdyňyz. Diňe begen sport, Berdi Begmedov, Bahtiyar Şop, Kerin Sport, Murat Sport, Emin Sport, şoloň diňe repli dis atly wizalaryň görürsüňiz. Begen sport, Bahtiyar Sport. Esselamu aleyküm. O mutaplanı, cananı sağmay. O tüyürsoňmy sağma. Meniň adym Berdi Begmenow. Türkmenistanyň telekeçileriniň içinde belki birinji ýerleriň birine girýändir, daşa ýurt boýunça. Men Moskwada 1 milyard 200 rubleylik kampanya döretdim. 12 milyon dolar bolýar. Assalamu Berdi Begmenow, men adym Dörtguly, familiýam Amaliw. 12 milyon dolarym bolsa, begen sport, aýakda gezip beram. Bir ya peşekde gezip beram, goltuklar, ýara bollar, eller, mazor bollar, janagam, uğratda 1 milyon dolarny. O men atel ýaçaýyn ellerini işlesel howa. Gelmeseler iş halayno işläp bermezler ya. Leýde de beýle de berdi. Men atelýam işläp durar ýaly. Ya bolmana fazla paýdastyraýyn olara materiýaça. Dro hiçik nasıl diýme kam 100 gura hiçine de pul berem. Ýok materiýa skaýlyk berjek 100 gura man uğratýar. Boltuklar ýara bollar. Bela şu begen sportçuany görüp ardan iş gördük, Kytaýa gatnaýan gördük. Sen zanım sağ olsun, onlar bilse diýmesen garaşýar tamam. Boltuklaryň arasyna aýrylar, eller mazal. Öpken işler tanınır. Olmasa seni de görürüm. Yolun yetmedi trene. Başarsam senin yolun yol.